Salam dostlar, Surisi kanalına hoş gördük. Size bu görkezjek videomda nädip telefon üçin kompýuteryň galap etmeli. Şonu görkezjek, ondan hem geçýär video. Dostlar, bize ilk bilen gerek zat Play Market, yani Play Market'ten Play Market'e girýäs. Kompýuter diýen o launcher diýip çykýandyr. Iň ýokarda kompýuter launcher. Üzüne basýan we linkide güncel abnewliň diýip durýan siz şonu özüňiz alarsyňyz. Täze abnewliň çykyp durýan. Min täze abnewliň alym, ama meniň öň abnewliňesi bar. Görkezýän. Yüzüne dronlar. Ana kompýuter launcher yüzüne basýas. Telefon açılsın. Telefon için kompýuterim galap etdi. Bu abnewliň edemso. WhatsApp, YouTube, Google, Chrome, musorçyk, karzina, pozulýan zatlar. Documents, local disk. Ayna ýokarky lokal disk, dokument edil kompýuteryň kalan disk, lokal disk, network. Bulara basyp bolanok. Ýani edil kompýuteryň kalan görkezýär. Bärden Wi-Fi'ye baglanýan zaryat, Bluetooth açmak, telefon sesini gataltmak, sagat, aýwyn, zat her hilegine jaň etmek, sapşenýe, surat, aýdym. Ondan beýle telefon ýüzüni belkan etsen, çep tarap etsen, Wi-Fi, Bluetooth beýle çyra ýakmak, ekran ýatylyny söndürmek ýaly zatlar hem telefon aşağıdan ýokary getýär. İçinde zatlar, nastroyka, hemmeler lubasyna ýersen açýar. Hemmesine girýär, işleýär. Edil abişni zadan kyýalak. Abişni klawiatura we abişni launch. Red men telefon Redmi bolansa ýetmek üçin size nädip mandan kompýuter launcherdan çykmaly zat diýip zat ýanyňyz bar bolsa, beýle telefonlar edip bolýan barlak bolsa. Telefonlarda Redmi'lerde köp telefon üçin aşağı ýokary edýän, gapdana 4 tuşa sağ tarapdakyna basýan. Hemme zat edip aýarýan. Ana çykdy. Sistem başladyjy, kompýuter launcher. Sistem başlatja basýan, ana boldy. Telefon özüne geçýär. Ýa-da ýene şeýtden kompýuter launcher'a geçýär. Haýsyn edesiňiz gelse dostlar, özüňiz saýlap edip bilersiňiz. Men şu görkezjek videom sizler ýaly. Haran bolsaňyz like goýun, kanalymyza agza bolun. 200 agzada ýeteriň dostlar. Videoňy göreňiz üçin hoş sag bolun.